Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nobatdaky bölümi. Gün matardan hereket edilýän amorta serediň adamlar bu taýda şol gadymy siýanistik plan amalaşdyrýar. Siýanistik plan amalaşdyrýar. Dünýäni el aljak güýçler, şo güýçler. Ýöne bular gün wataran bulanyp otyr, Anglo-Sakson milletleriniň ýurtlarynyň goşunlarynyň güýçleriniň bulanyp otyrlar, şolaň tiýatratçylarynyň bulanýarlar. Hem salafi, ýani sünni musulmanlaryň güýçlerini ulanyp otyrlar. Şol planlary, öz planlaryny amala aşyrmak üçin. Indi bular eserediňini dünýä agalyk etmek üçin, dünýä öz diýenini etdirmek üçin näme etmeli? Öňü bilen hem territoriýany eýelemeli, hem eliňe şolaň resursyny almaly, ýani ýangyşlaryny, ýangyş resurslaryny almaly. Indi gödöňe getirin häzir iň ýalňyja baý, nebite baý döwlet Venezuela. Oňa döwletliýeden ogurlak gaçdy da, olaň häzir nebit sektoryny eline alýarlar bular. Siýanistler alýar. Şunu alýar. Amerika diýip düşünme. Amerika ol ýöne gural şu dünýä agalygyny amala aşyrjak bolýan Yehudi siýanistik plany amala aşyrmakdaky gural ol. Indi İran öz nebitde baýly boýunça 3-nji ýerde durýan döwlet. Häzir İran darga dagatyn bu taýyk öz oýunjaklaryny getirse, balaňa bir resursyny ele alyp bilýärler. Onsoň nebit baýlygyny ele alan soň, biram ýa-ni partiýaly döwletler diýdi, Katar, Arap Emirlikleri, Bahreyn bilen hemmem şu gün kubun gynansak da Yehudilaryň hyzmatkarlary boldular. Yehudilaryň hyzmatkarlary boldular. Şolaň birinden hem garşylyk ýokdur. Oňa suwtnama gerek däl, göze dürtülip duran zat ol. Perde aňyrsynda hemmem feowda gatnaşyny edip otyrlar, Azrailde. Dillerinde näme diýseler diýip bersinler. Erdogan ýaly, Erdoganam södege dek gelende haýwat atan bolýandyr, ay, giýje güni çykyş edenim bolýandyr Azrail'e garşy. Emma iş ýüzünde näme diýär? Iş ýüzünde aýak allygyna Yehudi döwletine ýardam berip otyr, feowda edip otyr, gatnaşyk taklap otyr. Hani ýekaja sanksiýa barmy şoňa garşy? Ýokdur. Şoň üçin ol söze ünfermän adamlar edilýän iş ünferim. Partiýaly döwletler diýilýän ýa-ni sünni Arap döwletleriniň hemmesi günden güni ýakyn feowda hyzmatdaşlygyny hem maliýe hyzmatdaşlygyny alyp barýarlar. Siýanistler bilen. Häzir uruşda da Palestina arkasynda durýan ýokdur şol. Häzir ne Irana gedek gelende de praktikada iş ýüzünde hiç da edýän nälerdir. Dil üstü bilen diýen bollar biz ýazgar, ýasyň bollar, beýdierler, iş ýüzüne gedek gelende hiç da edýän nälerdir. Netijede näme bolýar? Şo siýanistik plan we ýa-ni görkezden plan amala aşyp gidip otyr. Bu döwletden käbirleri ýa milletini bilen boýna gidiler. Käbirleri boýna mäjek ýurtlara garşam harby çareler görülüp boýna gidirilýär. Iň soňky häzirki duran garşylyk diýwar İran bilen Livan. İran bilen Livan ýumrulan soň bütün günnogar ýakyn günnogar dogurlygyna diýilen ýaly Yehudilaryň täsir sferasyna geçýär ol. Siz pikir etmeňiň o Azrail'le barýar ol näçe bir 10 milyon ýaly ilaty bar. Şoň ýaryna golaý Yehudiler. Yani Ýewreýler ýaryna golaý. Bir giden Palestinler, Araplar. Yani şo taýda bir gide tor 60 diýende 6 milyon tegoragy Azrail wadi pataplan ya. Indi siz pikir etmeň bar ýok 6 ýawr 7 milyon Yehudi şo tutuş ýakyn günnogara öz kontrolyny ýöredir, diýen netdirer. Şo bolmaz diýip pikir etmeň adamlar. Ýöne kıymat hala getireyin. 18-nji asyrda we Angliýa tutuş dünýäň 3den 1 bölegini diýilen ýaly özüniň koloniýasyny gurdy. Bir bölegi Portugaliýa koloniýasy boldy ilki, ondan soň Portugaliýa täsiri ýa-da çekildi. Adally da soň Britaniýa, Ispaniýa hem Gollandiýa. Soň birazrak Fransiýa nemetdi öz koloniýasyny gurdy. Ýöne iň uly koloniýa döwleti bilen döwlet Angliýa boldy. Indi men şonu pikirlerini gyzyklanıp gördüm da Angliýanyň ilaty şu 18-nji asyrda 1750-nji ýyllarda iň haýhaýly döwründe
koloniyalaşdyrmak siýasatynyň iň hayhaýly döwründe ilatyny ýaşa bolduk kadyklar gördüm muny 10 milyon töwerek eken. Şo döwürde 10 milyon töwerek eken. Emma şoň koloniýasyna öwüren döwletleriniň hemme dünýä bölekleriniň regionlarynyň sanawyny alyp görseň ilatynyň sanawyny kadyklar görseň 1 milliarda ýakyn ýaly 800 milyona golay ilatly regionlar bolup çykdy. Şo döwürde ödüňiz gödegine getirin. 800 milyon ilat nire 10 milyon ilat nire. 8 milyon nire valarlar 8 milyon nire 800 yani 100 esse diýilen ýaly köp tane şoň basmalan ýerindäki ilat şu Angliýanyň ilatynyň 100 esse diýen ýaly. Şolar garşy durup bildilermi? Garşy durup bilmediler. Tabin boldumy Britaniýanyň edenetdiligine, koloniýal siýasatyna tabin boldular. Emma şolar ýadyr düşünjelik bilen kellelerini işledäň etdiğin ellerine bolýa ýara bolmasyn bu tüpeňler ýok diýil, topu ýok diýil. Ellerine ýöne şarjak ýa pil alyp, pıçak alyp çykanlaryna da 80 adam, ýa-ni 100 adam bir adama garşy bolýar. Ýa-da aýdar 80 adam bir adama garşy durdy bolýar. 800 milyon 10 milyona garşy dursa 80 adam bir adama garşy durdy bolýar. Şolar adat bolup bilýärdiler koloniýasyny. Elbetde bilýärdiler. Näme yetmedi? Promoçuluk yetmedi. Näme yetmedi? Üşük yetmedi. Näme yetmedi? Beyni yetmedi. Netijede de şolaryň edenetdigine ýol berdiler, şolara gul boldular. Hemme emlaklaryny, baýlyklaryny öz elleri bilen şolara berdiler. Olaryň daşap otyrdylar, şeýdip baýak gitdiler bular. Ýewropaň bu koloniýal işleri. Şeýdip baýadylar. Inni ýa-ni ýakyn gününe gaýdyp gelýär, şu güne gaýdyp gelýär. Any Izrail bir aýtdyk Ýehudileň tutuş Izrail'in ýa-ni Yehudi ilatyny zananga 6-7 milyondan geçen ok diýär. Şolar tutuş giden bir ýakyn gününe gara kontrol edip bilermi? Şolar öz diýenlerini ýöredip bilermi diýen. Ha, o ýöredip biler. Olarda da beýni bar. Olarda beýni bar. Bilen aňyrsynda şeytany hudaýlary bar. Şo zatlar şu hilegarlikleri öwredi oturan. Alımları var bilen yürüyçe. Şo taýdan alyp oturan. Güýçli çeşmeti bar. Aýdylýar şeytan ehli alymyny ýetir diýilýär. Men şunu anlanýar. Şolaryň aňyrsynda ýönemegine uýuşdurany. Şolaryň aňyrsynda, şolaryň başarnyklarynyň aňyrsynda ezoterik güýçlerdir. Onu özlerim inkar eden.